Ne dördüncü aylık önüme sürmek. Elbette yankı non-profit eğer girdeci maksat edinmeyen olsa kampanya önüme sürmek elbette yani mühüm rol oynamak yani girdeci maksat edinmeyen kampanyaların esası maksadı yankı çıkaran önümünü ösürmek kolya tedavi. Yani başta da belleşim yalı. Umman adamların talapları, arzuları ütkat dur. Geçen yıl alnında bu yıl alaslar gelen ok. Şoň üçin firmalaram näme etmeli bolýar? Müşterilerin talaplarına laýyk, islew dizaynlaryna laýyk önüm çıkarmaly bolýarlar. Elbette o önümden ýyl-ýyldan ösürmeli bolýar. Sebäbi bäsleşik diýseň ýokarlanýar soňky derejede. Soňky döwürlerde esasanam şoň üçin olardan saýlanmak üçin hem elbette ýani çıkarýan önümü ösürmeli bolýar. Men bärde misal ökmünde size Nike kampaniýasynyň ýani sneakerslaryny krasovkalarını misal berýän. Misal üçin 83-nji ýyllaky çıkarılan krasovka, biram 2020-nji ýyllaky çıkarılan krasovkalar bar. Hakykatdan hem ýanky adamlaryň ýanky talaplarynyň ütgänini şördenem görüp bilýäňiz. Şu wagt hiç kim ýanky 98-nji ýyla değişli krasovkany alıp gelmeýär. Şoň üçin şu zatlarda firmalar üns bermeli bolýar. Muňa ne product development diýilýär. Umman ulgama değişli ýa açykça kärler hem şular diýip bellenýär. Birinjisi product owner önümün eýesi. Bu bäze krasovka çıkarýan hem boluplar, ýa mysal üçin imit öndürýän hem boluplar, ýa da program üçünçülüğünü umman oýlap tapan hem boluplar, dürli appslar hem boluplar. Hemmesi içine girýär. İkincisi quality assurance tester, önümün hilini test edýän hünärmen. Agile coach, ýani agile tälimçi diýilýär-de, muňa ýani bir önümü öndürüp başlanmagyny, şo taýda bir problema çıkarmagy hayal etmän derrew şo näsalygy aradan aýyrýan hünärmene işgärä tälimçi diýilýär. Software quality assurance engineer bulam ýani program üçünçülüğiniň hiline feredýän inženýer. Product analyst ýani önüm analisti, önüm analiz edýän kemçiliklerini gözden geçirýän hünärmen. Quality assurance engineer ýani önümün hiline feredýän inženýer. Scrum master ýani agile'ın tersine. Bu misal üçin bir önüm prosesi dowam etýän bolsa, bir ýerde bir näsalyk çıkan wagty, şol prosesi durdurýar-da, şo näsalygy aradan aýyrmak üçin şoň üstünde işleýän master ýani hünärmen diýsem bolýar. Agile'da bolsa hiç ýyl proses duranok, şol derrew aradan aýyrmak bilen bolýar. Scrum master bolsa konkretni şol meseleni dolu çözýänçe üstünde işleýär we beýlik prosesler durdurýar. Digital Product Manager, ýani digital önüm müdürü. Delivery Lead'em, ýani bir önümü baştan soňa öndürilýän prosesi gözden geçirýän, ona gözewçilik edýän hünärmene diýilýär. Näme çykýan okuýuplaram şular diýip bellenýär. Birinjisi ýene software testing, ýani program üçünçülüğiniň testi, analiz edilmeli. Development tools, ýani ösüş gurallaryna düşünýän. Project management, business management bu ýaňam gaýtalanmy. Man proýektim dolandyrşyna, işim dolandyrşyna düşünýän. Data storage technologies, ýani datalar, maglumatlar bir ýerde jemläp ýynaýan tehnologiýalara düşünýän, web development, website-yny ötüşine kömek edýän. Manufacturing operations, önümün hemme operasiýalaryny ölçüne alýan, öňe düşünýän. Digital literacy, digital forwardlyk, leadership, liderlik, software development life cycle ýa-ni diýişim ýaly. Bir önümü baştan öndürüp onu test edip işe goýmak, eger näsalyklar bagly aradan aýyrmak we täzeden işe goýmak ýaly prosesleri öz içine alýan umman okuýuplar ýa-da hünärler diýsem bolýar, şuňa düşünýän adamlar.